Nesip etsin agam. Uzak ýyllar öýüňize hyzmat etsin. Tagtabazar etrabynadam geldik. Tagtabazar etrabyndaky müşderimiziň öýüne geldik ýene. Assalamu aleýkum. Hormatly ildeşler, Biznes Türkmenistan kanalyndan ene şu wagt oturýan oba ot maýdalaýan makinamyzy Bolýar. Mary welaýatynyň Tagtabazar, Tagtabazar etrabyna gowşurmana barýas. Hawa, baranlykda galan wideolary sizler bilen paýlaşarys nesip bolsa. Dowam edýäs. Hormatly ildeşler, ene şu wagt Tagtabazar etrabyndaky müşderimiziň öýüne geldik ene şu wagt stanogymyzy gowşurmana. Hawa, häzir işleýşinem, galanynam hawa sizler bilen wideolary paýlaşarys. Dowam edýäs. Ene hormatly ildeşler, müşderimizi getirdik. Gül ýaly işläp dur. Mesele ýok. Hawa. Nesip etsin agam. Uzak ýyllar öýüňize hyzmat etsin.